82-lenji jelese Dersi Sunene Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillah musulman doganlarym Allah tebarek ve teala'nın ihsany gijeki jeleseler elhamdülillah edama tapypdy. Umyt bar Hudaý tebarek we taala hemçinen dowam bersin. O hemmejegimizi eşitýän zatlarymyza amyl aýlandyrsyn. Şon Pygamber Hudaý salam aýtýar, Helekel alimun illel amilun. Tamam alymlar heläk diýýär. Ýani hiç bir alym nejat tapjak däl illel amilun. Meger amiller. Olar ki bilýän zadyna amal etýär. Helekel alimun. Alymlar heläk, illel amilun, meger amiller diýýär. Amal etýän. Alymdan sen menzur ahun tutma-da, hemişe hop biziň öz türkmen arada alymlar diýeňde hut şu ahunlar, mollalar, ýok. Her kim bilýän zadyny özi alym. Wagty Pygamberimiz diýýär, Helekel alimun, alymlar heläk boldy, illel amilun, meger amal etýänler, ahunlar diýip aýtdykda, Her kim öz bilýän zadyna amal etmeklige muazzef. Pes Pygamberimiz şundan gorkuzypdyr we de Helekel alimun, alymlar heläk diýipdi. Illel amilun, meger amal etýän ulamalar. Ol adamlar ki amal edip bilýän zatlaryna amal etýärler, şolar heläk boljakka. We helekel amilun, amal etýänler-de heläk diýipdir Pygamberimiz. Amal etýänleriň-de soňy iman boljak däl. Amal etýänleriň-de soňy haýyr boljak däl, illel muhlisun, meger halys Allah razy bolsun diýip amal etýänler. Men umuman jelsäň başynda tabşyrýaryn, näme, niýetleri saflaýly. Sen şu wagt bir dost oglanyň öýüne barýaň. Mana öten agşam-da öňki agşam bizi dost oglanlaryň biriniň hem döresi bilelikde gitdik şu Kümüşdepeden baryp Omçäki, Omçala. Hum o şahs bende sylag etjek, hormat etjek. Ondan men barýarkak-da muzakere yhlas boldy ki, niýetleri bir saflaýly. Nämeden çüri? Bir musulman dogan çagyrypdy. O şoňa barmaklyk wezife-i şer'i. Pes onda Allah razy bolsun diýip gitmeklik. Sogap hantama bolup gitmeklik. Şoňa näme diýip, sen garnyňky her ýerde doýýar ahym, şeýdämi? Garnyň biz haýsy bir gün aç gezipdiris ki biz bir ýere çagyrylanda şo gün dok gezer ýalak. Şeýdämi? Elhamdülillah biziň Gülüstanymyzda o jüre gürrüň ýok. Biziň Iranymyzda beýle bir ýagdaý tapmaklyk kyn. Pes onda şu her bir etýän işiňde Allatagalaň razylygyny kast etseň, şu iýmekligiň, içmekligiň, sen baryp dybara hem haýsy bir iş etmekligiň özi näme boljak maňa saňa ybadat boljak, sogap boljak. Ondan şo dädem Pygamber Hudaýsalam şu amal etmekligi tabşyryşy ýalak yhlasly tabşyrypdyr. Helekel amilun, helekel alimun, alymlar heläk, bilýän adamlar heläk, Hat meger näme? Amilun, meger amal etýärler. We helekel amilun, olar iki amal edip gezip ýörler, sadaka berýär, namaz okaýar, zikr etýär, tilawat etýär, ders berýär. We şoňa meňzeş bar ahim gürrüň berip du, bular-da heläk diýýär pygamberimiz. Bularda sogap ýok. Illel muhlisun, meger halys Allah razy bolsun ötýänler. Wal muhlisun ala hatarin azim. Muhlisler-da Her bir ulakan hatarda diýipdir pygamber. O näme diýip? Çünki geljekde imtihan bar, narahatile bar, perişanile bar, muşkilatlar bar. Otam şol geljekde näme boljagy belli däl. Men şu günde Hazreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu anhuň hadysini okydym. Ki Pygamber Hudaý salam dünýeden gidenden soňra o menbere mindi diýýär. O menbere mindi gürrüň başlan şo Pygamber Hudaý salam bir ýat etdi. Pygamber salam awwalky gelen ýyly Ştak mindi, şu meň duran ýerime mindi diýip aýtjak bolan şom diýýär, aglaman durdy diýýär. We aglapdy, bir özüni kontrol edip aýtdy diýýär ki, şeýle-şeýle, men pygambermizden eşitdim ki, hiç bir adama ýagyndan soňram iňki möhüm zat berlen zat näme diýdi diýýär, o diýdi diýýär, şu afiýet, bir saglyk, kynçylyksyz, zatsyz bir eli näme hemme öz jaýynda bolup durmaklyk, Şu bir uly kada. Şonda näme siz Selullahul muafat. Siz Allah Taaladan afiýet diläň diýip. Şo musulman dogan Pygamberimiz şu zatlardan gorkuzypdyr. Näme diýip bolýar? Wal muhlisun ala hatarin azim. Muhlisler ol iki wagt Allah diýip beren adamlarda. Şu oda ulakan hatarda diýip. O näme? Şu geljekde näme boljagy belli. Sen şu aýy ýazdaýy Sureýi Haj berip okysaň, Allah Taala saýlajak diýipdir. Wa minan nasi men ya'budullaha ala harf fe in asabahu haýrun itma'anna bih we in asabathu fitnetun inqalaba ala wejhi hasirad dunýa wal ahireh zalike huwal husranul mubin. Şu wagt haýsy bir adam imanly adamlardan Men Allany şekde ybadat etýän diýip aýdar. Bir adam şeý diýermi? Ha men Alla imanym bar, ýöne imanymda şekim bar diýsin. Heý, şeýle bir adam diýermi? Her kim özüni muhlis bilýär. Her kim özüni Hudaý bilip, Hudaý diýip ýören bilýär. Her kim Hudaý diýip barýan özüni meýdanda bilýär. Emma Allah tebarek we taala näme diýipdir? Ve minen nasi men ya'budullaha ala harf. Bazylar bar, Allah Taalany ybadat etýärler ala harfin şekde diýýär. Näme diýdigi? Başga bir terjimesini aýdaýyn. Ve minen nasi men ya'budullaha ala harf. Adamlardan bazylar bar, Allany ybadat edýärler bir gapdalda diýýär. Ýagny meýdanda dä diýýär. O näzire gapdaldan meýdanda dä, o näzire şekde, ýagynda dä. Fe in asabehu haýr, alyp barýan ýoluna haýyr ýetse, hemme kişi berekella berýär. Allah kuwwat bersin, berekella bolsun. Oňarýarsyňyz, gaýrat edeweriň. Itmeenne bih, mutmeýin bolýar alyp barýan ýoluna diýýär. Aw bize hemme kişi öwüpdi, Allah kuwwat berýär, beter gawçylyk, gawy ýol bolmasy. We in asabethu fitne, eger alyp barýan ýerine kynçylyk düşse, narahatlyk düşse, kep ursalar, söz ursalar, mähel bermeseler, barmak çommasalar, angoşnama etseler, inkalebe ala wejhi yzyna öwrülýär diýýär. Gadymkyja ýoluna öwrülýär diýýär. Hasirat dunýa wal ahira, dünýä ahyretde beýik ýagşyly adamlar diýipdir. Kim adamlar? We minen nasi men ýa'budullaha ala harf. Adamlardan bazylary bar, Allany şo gapdalda ibadat etýärler. Onsoň şo taýda bar musulman dogan, şuny ýüregiňe düw ki Allanyň ýoly bar, imtihany bar. Mowlana Jemil diýýär, Mufti Jemil diýýärler oňa. Bir Pakistanda gezip ýörkäk, o Mufti Jemil şo tada menberde bir däne hadys aýtdy. Men şu haçan eşiden zadym däldi ýöne. Geň galdym. Derrew-de ýazdym özüni. O hadys aýdyp, Pygamber sallam diýip aýdypdyr diýýär, haýsy bir imanly adam, haýsy bir musulman ki, şu alyp barýan musulmançylygyna imtihan bolmasa, kynçylyga düşmese, narahatyýa düşmese, daraň direňe düşmese, muşkilat gelmese, Pygamberimiz diýipdir diýip, men şoň imanyna şekim bar diýipdir. Men şoň imanyna şekim bar diýipdir diýip. O näme diýip? Şon Allah Taala Kuranda söz ediyor şuny. Ma kana Allahu liyezeral mu'minin ala ma antum aley. Bu form däl Allah Taala imanly adamlary siziň şu duran ýagdaýyňyzda goýsan mesjit ba, jamaat ba, kelas ba, Iş bar, eýle näme gidip gelip duň, Allah Taala men sizi şi halata atdyňyzda goýmaýan. Ma kanallahu liýezeral mu'minin bu form däl, Allah Taala imanly adamlary goýsun. Ala ma antum aleý siziň şu bolup duran ýagdaýyňyzda näme etjek onda Allah? Hatta ýemizel habise minet taýyb tam mu'min bilen muhlis munafygy men saýlamasam diýýär, Allah meni el çekmeýär diýipdir. Bizde muşkilatlar sert-sert boljak. 21-nji paraň 21-nji paraň içinde Sure Ankabuty bardy oky, bagyşla ýalňyşmaýyn. 20-nji paraň ahyrynda. 20-nji paraň ahyrynda Sure Ankabuty bardy okyň. Allah tarapyndan baş çagynda aýdypdyr Sure Ankabutyň. Alif lam mim Ahasiban nasu aýa adamlar güman etýärlermi? Aý ýutreku ki öz hallaryna goýulsalar. Aý ýekulu ki aýtsalar biz amenna iman getirdik diýip aýtsalar. Ve hum la yuftenun. Imtihan edilmediler diýe. Adamlar şu forun güman etýärler diýe Hudaý Taala. Ki ay yekulu amenna biz imanymyz bar, kıyamet bar, cennet bar, cehennem bar. Ha ve hum la yuftenun. Imtihan edilmesinler. Allah Taala bolmar bu diýipdir. Näme etjek ya Allah? Ve laqad fetennellezine min qablihim qat'an. Olardan awwalky geçenler imtihan edildi. Kowmy Salih imtihan bolupdyr. Kowmy Dawud imtihan bolupdyr. Kowmy Zekeriýa aleyhisselam imtihan bolupdyr. Kowmy Isa aleyhisselam imtihan bolupdyr. Şularyň hemmejekleri imtihan bolan adamlar. Ve laqad fetennellezine min qablihim gatdan olarkydan awalky geçenleri imtihan edildi. İmtihan nämeden çürim? Feleýa'lemennallahü'llezine sadaku Ta Allah çyndan iman getiren adamlary ýüze çykarjak diýýär. Kynçylyk bolmasa ýüze çykarakda. Kynçylyk bolmasa gaçyp gezip ýerler. Hemmesi Hudaý, pygamber, Hudaý, pygamber. Kim muhlis? Feleýa'lemennallahü'llezine sadaku Ta Allah Taala ýüze çykarsyn sadyklary we leýa'lemennel kâzibin bila nisbet Allah Taala ýüze çykarmadan çürim ýalançylary. Näme bilen? Şi imtihanatda bilen bolýar musulman. Ondan şo daýdan pygamberimiz şuny aýtýar we de halakel amilun illel halakel alimun illel amilun. Tamam alym bilip dururlar, bilip durup da amal etmeseler, olar helak diýipdir. We halakel amilun amal etýänler de helak, meger illel muhlisun, meger muhlisler diýipdir. Fakat Allah razy bolsun diýip etýänler. Wal muhlisun ala hatarin azim. Muhlisler, muhlisler de hewre ulakan hatarda. O näme diýip? Çünki öwde näme? Muşkilat bar musulmanda. O zaman şu taýdan mara inşallah taala biz Allah tebarek we taaladan näme dilemeli? Muafat, afiyet dilemeli. Ya Allah özüň. Imtihan etme bolýar diýip bolmaýar. Şoň Hudaý imtihan etjek diýipdir. Ýa Allah özüň asan edeweri. Istigamat bereweri. Ýa Allah sabr özüň bereweri. Ýa Allah muşkilatlary biziň başymyzdan aýyraweri. Ýa Allah bizi şeýle kynçylyga oklama, ki men şoň bilen imanymdan dänämaýyn. Geljek näme boljak boldy? Alymla, alymla gomrapdyr, alymla. Sufýan Sawri rahmetullahi aleý bir ummaty yslamyň içinde öwliýa diýip tanylýan adamlar. Hudaýyň dosty diýip tanylýar. Sufýan Sawri rahmetullahi aleý bi ir wagt aýçy 45 bilen ýaşanda biri şeýle bükrelipdir diýe küllen. Ýa bilýärler o 70-den 75 şondan soň bükrelip bolýardy adam. Ýo şo 45 medenelerde biri bükrelipdir diýe. Onsoň mundan sorapdyrlar, ýa Sufýan näme boldy sen şu porun bir irden seň biliň bükreldigini. Onda üç täne pire men golluk etdim diýipdir. Lap Hudaý diýip adamlaryň ýoluna muhlys terbiýet berýän ulamalara diýilýär. Piri hakkany bolsa ýöne. Şol üç täne hakkany pire men gulluk etdim diýipdir. Ölinçä ýanynda boldum diýipdir. Ýöne ahyr öljek bolup ýatyka ýanynadym. Sofýan näme? Şo Kurany getir diýdi. Kurany getirdim diýe. Sen şaýat bol nauzubilla. Nauzubilla. Sen şaýat bol diýdi diýe, ki men şu Kurandan bizar diýdi. We imansyz dünýeden gitdi diýdi. Şeýle bir ýagdaýlar gelse gelämeli. Bu anda bir dastanyň gürrüňi. Bir dastan dany. Ýöne sen Kuranyň özünde bar şu gürrüň. Bel'am bin Ba'ura diýen bir alym. Çyndan alymyşdy. Musa aleyhisselam wagtynda mustajaby da'wa, duasy kabul bolýarmyş. Näme diýse duasy kabul bolýan. Has bir adammyşdyk adamlaryň arasynda. Onsoň Musa aleyhisselam pygamberçilige ýetýär. Onsoň muň gowmy ýaňkyny goltugyna girip, sen gel Musa aleyhisselam doga et. Baba, nada Allah diýipdir. Bula pygamber diýipdir. Men pygambere betdoga etsem, özüm betbagt bolaryn. Ýok, sen aýt. Sen diý, ahyr bir heleý ara salýarlar. An-nisa'u habailü şeytan diýip pygamber. Heleýle şeytanlaryň duzaklary şu diýipdir. Eger meger ol heleýler iki bagyň Hudaý diýip berende bolsa, pygamber diýip beren bolsa, olar näme çyndan din ýoluna kömekçi. Ýöne şu heleýle-de Adama ýoldan çykmakdan sebäp bolsa bolamaly. Zenanalar diýipdir, habaili şeýtan, şeýtanlaryň torlary diýipdir. Haýsy bir adam torakly soklamaly. Allahdan näme dilemek gerek? Mafiýet dilemeli. Ýani Allahdan afiýet dilemeli. Sok, ýa Allah ony goraýa ber, sakla ber. Men belam benni bagura goltugyna girip, goltugyna girip, men ahyr muňa betdoga etdirýär. We dil sallanyp, it ýaly haşlap-haşlap dünýeden giden adam. Imansyz gidipdir. Wetlu aleýhim nebellezî âteýnâhu âyâtinâ fenseleha minhâ feetba'ahu'ş-şeýtan. Şeýtan diýýär, şoň yzyna gitdi diýýär. Gümrah edilsin. Fekâne minel gâwîn. Yzyna gümrah boldy diýýär. Welew şi'nâ lerefe'nâhu bihâ welakinnehu ahlede ilel ard. Haý-höwesiň yzyna düşdi diýýär. Adam şaý-höwes gümrah etýär. Otam şu taýda musulman doganlarym, ýani imtihandan çäre ýok, muşkilatlardan çäre ýok. We şu muşkilatlar bizi saýlaýar. We Allah Tagaladan näme? Istigamat dilemeli. Şon şu muşkilatlar set-derset bar. Rabbim Allah diýmeklik aňsat zat diý. Ýöne Rabbim Allah diýip yzynda durmada gürrüň bar. Kuranda Hudaý sözüni getiripdir. Innellezine kalu rabbunallah thumma istakamu biçek olary ki biziň Rabbymyz Allah diýip aýtdylar biz Allaha imanymyz bar kyýamata imanymyz bar jennet jehenneme imanymyz bar diýip aýtdylar emma thumma istakamu soňra şoň gaýym durdular diýýär. Gaýym durmak näme bilen? Hudaý bilen pygambere görä bolmaklyk bilen. Tetenezzelu aleyhimul melaiketu ine öljek wagtlarynda perişdeler şol adamlara nazyl bolar. Haýsy adamlara? Rabbymyz Allah diýip, gaýym duran adamlara. Her bir adam hakynda o däl. Ondan şu taýdan inşallah taala Allah taaladan afiýet diläýliň, saglyk diläýliň we ýene-de näme Hudaý taaladan näme istigamat diläýliň ki, kynçylyklar öde bolup durýar. Hop baraýly dersi dersimize baraýly. Haddesena bi bab indi nämäň gürrüňi? Bab Jennetiň hakynda Pygamber Hudaý jenneti öwüpdir. Tabi şu dünýäň kynçylyklaryny äpberip, o dünýä gitmäne höwes bolaýly. Imanly adam şu dünýede ýüre howlukmaly. Imanly adam şu dünýede ýüre howlukmaly. Şon sen zyndanda sen ertden aşama sen nagada dergirligiň bar. Halandan gözläp bolanak, halandan eşidip bolanak, halandan görüp bolanak, halandan iýip bolanak. Zyndan sen şu dünýede. Şol dünýeden ki şu kynçylyklar çekip gezip ýat. O dünýä höweslendirdi Pygamberimiz ki, şoň umyda näme amal eder ýaly. Babu ma jaa fi sifati şejeretil jenne. Jennetiň bagy. Jennetde bir bag boljak, Pygamber şoň hakynda gürrüň etdi. Haddesena Abbas ibn Muhammed Dawri. Haddesena Ubeydullah ibn Musa an Şeybana an Feras ibn an Feras an Atiyye an Abi Seyyid al-Hudri radıyallahu anhu an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Pygamber sallam aýtdy diýe, Kale fil jenneti şejeretun. Pygamber aýdypdyr, jennetde bir däne bag bar diýip. Ýesiru rakibu fi zilliha. Şoň at kelewesinde gitýär diýýär. Ýani bir at barýar, çapyp barýar, çapyp barýar, çapyp barýar. Nägadar? Mi'ete amin 100 ýyllap çapýar diýipdir. La ýakta'uha 100 ýyllap çapsa-da şol kelewany töketip biljek diýýär. Sen bir tesewwür et şu bag Nagadar ulakan bag bolmaly, o-da jennetde nagadar owadan, nagadar ýaşyl, nagadar ulakan bolmaly şo. Bir at ulag şyňdan çapyp-da ýüz ýyllap çapanda şol tökedibilmeýär şoň kelewesini, Allah bilýär oň nagadar özi ulakan bolmaly. Jennet diýenleri nirde? Jennet diýenleri şi ýedi tabagaň üstünde Allah tebarek we taala ýüz tabaga jennet goýupdyr. Jennet diýdigi baglyk diýdigi. 100 tabaga baglyk bar. Baglyklar näçe hektar kaň? 10 hektar adamlara az gelýär. 100 hektar ýene adamlara az geljekdi. 1000 hektar, 100 müň hektar, 1 million hektar, 1 milliard hektar bular däl. Hektara baglap boljak däl. Pygamberimiz Allah bak pygamberimiz diýen. Allah tebarek we taala Kur'anda şo jennete garşyn teşwik edipdir. We sari'u ila magfiratin min rabbikum we jennetin arduha semawatu wal ard ibn binelim. Meni Allah sizi bagyşlamaklyga teýýar, tizläň şoňa garşy. We jennetin ol bir jennetden ýaňa gunşuň ki arduha onuň ini es-semawatu wal ard asmanlary ýeri ýabşyrsaň gat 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 edip ýabşyrsaň boljak jennetiň ini diýýär. Jennet şençe bir giň ýer. Ýedi gat asman nagadar ulakam bolmaly? Ýedi gat asman şu forum üçin ulamala mygdar beripdirler da. Awwalky tabagy asaman. Awwalky tabagy asman. Olam şi awwalky tabagynda şu milliardta kähkeşan bar diýýär. Şu tamamy kähkeşanlary bilen şu ulakanlygy bilen awwalky tabagany tutakanyp ikilenji tabagyny oklap bolsa Ol zemin futbalynda bir däne top ýaljakdy. Iki tabagam bilelikde üýşürip-de, üçlenji tabagyň içine oklap goýbersele, ol zemin futbalynyň içinde bir däne top ýaljak bolýar. Üç tabagam bilelikde dördünji tabaga oklap goýbersele, şo gadar ulakan üç tabaga dört tabagyň mukabylynda bir top ýaljak. Şeýle gitýär bäş, alty, ýedi. Ýedi tabagany bilelikde hemmesini Allah Tagalaň arşynyň ýanyna bir top ýaljak. Indi şu ýedi gat asman şu gadar ulakan Ýedi gat ýer şu gadar ulakan şuny ýabşyryp, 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 ýabşyryp şeýle ýazsaň, näme boljak? Arzuhas-semawatu wal-ard, jennetiň ini, jennetiň ini çykjak diýip. Sen şu derýa kenara baraňda şeýle gözleýäň, suw görýäň, aňyňda zat görünakda. Allah bilýär aňyňda näme barlygyny. Jennetde eger baglyklarynyň üstüne münüp ýa jennetiň depeleriniň, daglarynyň üstüne münüp, hol aňyrsyny gözleseň gidip ýatan aňyrsy bärsi ýok. Şoň içinde forum-forum owadan baglar bar. Owadan baglar. Bir bag näme? Fil jenneti şejeretun, jennetde bir bagy bar. Ýesiru rakibu fi zilliha, ki at ulag onuň marahym kerewesinde çapjak gitjek, mi'ete amin ýüz ýyllap, la ýaktu'a töketjek gelýär. O nagadar giň ýer, nagadar giň bag bolmaly. O pygamber munda aýtdy diýýär ki, Ma fil jenneti şejeretun, Illa we saqa min zeheb. Jennetde hiç bir bagy ýok, meger şonuň tenesi gyzyldan diýdi. Bir tesewwür etse şony. We ashabul ýemini ma ashabul ýemin desti rastylar. Olar iki namy amallary sag ellerine berlen adamlar. Jennetçileriň alamaty. Ma ashabul ýemin hoş abahale ashab ýemin. Näme matada? Fi sidrin mahdud. Tarahty sidr ba, sidr diýerleri tikenli bag bolýar he bolan. Hem o taýda tikensiz boljak. Fi sidrin mahdud. Daragtda sidr boljak, tikeni boljak ya. Wa talhim mangdud. Mowuz baglar boljak, aşagynda kelewelerinde adamlar rahat gyşaryp oturjaklar. Wa zillim memdud. Ulakan kelewe boljak diýdi. Pygamberimiz ýaňky hadysy aýdyp, Aýtdy diýýär, Zälike zillul memdud, şo ulakan kelewe diýenler şi, we ma'in meskub, köp suw, abşar bolup akyp ýatan haty, çeşme bolup akyp ýatan haýsy, nehr bolup akyp ýatan haýsy, we fakihetin kesira, kän miwe, la maktu'atin we la memnu'a, o jennetiň baglarynyň miweleri hiç wagtda tökenjek däl, we la memnu'a, hiç wagtda memnu'yýet ýok, bu baga girmeli däl, o baga girmeli, oň heýhini pişenak, muň eýesi ýok, palan ýok, we furuşin merfu'a, Owadan-owadan zenanalar Allatagala şol bagy-bossanlyklaryň içinde goýupdyr. Allatagala näme diýýär? Inna inşa'nahunna inşa'a, Biz jennetiň zenanalaryny beter owadan ýaratdyk. Fejealnahunna ebkara, Biz olary gyz ýaratdyk. Ýagny jennetiň gyzlary, jennetiň zenanalary hemişe gyzlyklar jaýynda boljak. Fejealnahunna ebkara, Uruban öz adamlaryna aşyk, etraba hemmesi hemsenne sal, kim üçin? Li ashabil ýemin, ol bir mu'min zenany erkeklerden çürim, ki name-i amallary sag elinden berlipdir, sulletun minel awwelin, o bizden owal geçenlerden köpden köp boljak, we sulletun minel sulletun minel ahirin, soňkulardan-da köpden köp boljak diýdi. Şu taýda inşallah taala şu jennetiň umydyna ýaşap-da näme? Zähmet çekmek gerek. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.